Bagažyň kapody nähili onnoň? Oho, meň erkek gelnejem. Mersedesli gelnejem, hoş geldiňiz, hoş geldiňiz, geliň. Ýok, indi men Mersedesli däl-ä, sen öňki gezek döwdüň-ä ony. Indi BMW aldym, X6. Tüweleme genje, erkekleň maşyny saýlapsyň, men ýöne ýer diýemok, erkek gördüm, seni gördüm diýip. Nesip etsin. Kafil nähili, kafil? Kafili gowy, söz ýok, ýöne men saňa başga zat üçin geldim. Gowy täzeligim bar. Aýt genje, aýt. Öňki gezek TikToga düşdüň-ä bilýäňmi? Aw, aw. Şonda balzym seni gowy görüpdir, oňam BMW-si bar. Özem ýokary okuw bilimli. Diplomlymy? Hawa. Gowy görüpdir-ä? Hawa. Zat diýjekdim, şo galyň kafelaňyz bar-a? Ine, ine. Hawa. Şondan howlyma ýazdyrjakdym, şony alyp git. Howla ýazdyrjak? Hawa. Boldy, boldy. Adyňy ýazdyrmasaň boldy. Balzymam şu wagt şo ta öýdedir. Belki Başlap özüm edäýin onda. Hawa, belki tanşarsyňyz, gowy görersiňiz. Belki Allajan, belki müneris bizem BMW çykarap, ha? Hawa, şu öýde. Bol, bol, sen adresiňi ýazyp ber genje. Ýöne gowy bir. Şundan eltäýin, şu gowuda. Özem hemme ýer kraskaly seret, özem galyň. Üstünden ola BMW hem tank goýsaňam hiç zat bolmaýar şuňa. Hä? Boldy, boldy jigim onda, şony al boldy. Boldy. Menemi? Barladyň. Toşno BMW zady bar-da. Bar, bar jigim, görersiň özüň. Boldy, boldy. Minnetdar genje. Taňryýalkasyn. Allah razy bolsun. Allajan nesip bolsa gowy günlerde müneli BMW-ny.